Nazar mediada gezip ýörendir da. Aýtmadym hiç bir ýer döwür aldym zat diýip hiç täzelik aýdan ýokmy? Ýo, näme boldy? Şu ýerini döwür etdiler zat diýip aýtmadym. Aý, tüweleme näme iş etýän? Borçsa. Ýok, patrona, Nazar. Ýokmy ýa? Aýdym, sazym, düzen gyzlar, düzen gyzlar. Ahmet Güllüň özi aýdýar. Usta bolupdyr ama. Usta bolupdyr tüweleme, ugruna bolsun, bereketli bolsun. Usta bolupdyr. Adam tananýar, köşede otyr. Hey, krasavçik. Ah. Neme efir mi we? Efirde otyr. Ay, Atan samsanak näme boldy? Samsat otyr da bunu. Ha, fitça. Awa Fitch House dostlar Istanbulda ýene Bosta mahallesinde täze Fitch House açyldy. Hemmäňize garaşýas. Meň adym Ahmediň ady bilen gelseňiz hemmäňize bizden näçe prosent diýeli? 2 prosent diýäýelmi? 2 prosent diýsek köp, az, azmy köpmi? Men men bara şu efir Merwi. Bar, na bul koýna ýatyrym diýip Allah indi bul adamlarda pul ýok gelip 10%. E Dogecoin'dan pul gazanan adamlar da indi Fitch House açar zat eder tüweleme. Ay dok dok koy. Ama baş aşağı zyňdy ýany öz aşağı. Ahmet Resul gowy özüň näme gowmy? E Merdan Nazar, men bir şu efirdäkilerden 5 sany adam ugratjak Fitch House-a. Ýarylýança iýsinler meň hasabyma. Mesele da. Aý seň hasabyňa bolsa pul açanok bolarka oňa garantiýa ýok-da. Ýok, meň hasabyma ýarylýança iýsinler. Özem saýlap iýsinler. Şuny iýjek, şuny iýjek diýip. Mesele da. Gününe taýyn Ikiňizem Hawa, ikiňizem fartujaňyzy dakýaňyz-da taýýar durýaňyz hyzmat etmäge baran adamlara. Boldy ýarylýança kim indi şu ýerden saýla efirden saýla göni. Istanbuldakylar bolsun ýöne hökman. Hany Istanbuldakylar el galdyryň. Ýa maňa tapady karş karş ödeme diýip nemedenem ýollaýa. Nazar Merdan bilen ekiz maýsa gaty meňzeş diýýä. Inim a. Radno agma bular. Annamyrat 91 birinji. Şo barsa içine näme bir zatlar goşup iýdiriň şoňa bir zatlar. Prosta ýa. Ýazaýma. Reklamasyny etgin ýakynda açylyş. Aa. Ey Mary. Soň karantin açylsyn. Mary. Menden soran how. Ikiňizem geliň-de bärik bärde zat ediň. Hiç galsyn bärde açyň. Daşary ýurda zakaz etýäňmi diýýär. Men awçylarda diýýär. Men diýýär. Meredowa Aýnur. Meredowa Aýnur barsyn. Familiýadaşym. Aýnur atly bolsa mesele ýok ugrat. Meredowa Aýnur barsyn. Ondan soň seredeýin häzir. Azim aga barsyn, Teke barsyn. Iki adam. Belläp geçenleň ýazsyn maňa ýazsyn göni. Hawa. Dakansa iýsinler doýýançalar. Bagly. Seretýäs kimä başga. Aha, o göni goş. Meni goşanok. Adam saýlaýa gerek. Adam saýlaýar, men goşmaýan. Gülälegem alla diýä, Gülälegem barsyn. Başga? Ha, gyz, gyzlar ugradaýaly diňe. Oglanlar kaçak ha. Gyzlar allergiýam bar. Karoçe, Ahmet aga bir minut müsaade etseň ha bir işiňi görkezjek. Näç? Şeýle gelýär. Aýnura Nepesowa barsyn. Eýle, seret. Şeýle gelýär. Başga? Şeýle. Ondan serediň şu taýdan. Abram Anton barsyn, boldy. Bismillah diýip sag aýak bilen girýäň. Ştaýk gelýäňdem şo ýaşula zakaz berýäň. Petir çöre ugradaýynmy? Ýaňy çykdy. Tolykowa Jemal barsyn. E, ýaman doňýar ey zadyňyz, internetiňiz. E, serýoz ugratjak bolýaňmy ýa oýun etýäňmi? Ugrat, ugrat. Goý. Ýa-da zat edeli. Seret, o barsyn, bu barsyn etmän, şu wagt sagat näçe? Şu wagt sagat bar-a. Agam näçe sagat? Hemme sagat goýaly, şo sagatda gelenler seň adyňa ýazýan gün. Ýok, şu wagt sagat näçe? 19.42. Ey, ertir edäýeli bolmasa bu gün gije. Bira özelden jaň edibem başlady. Zat açar. Bir gün efir açar. Ýarym sagat wagt berer. Ýarym sagatda şo ýerik Ey, bar, ýo bir gyz seçdim bulam Aşgabatda. Men diýip çykdy bulay. Bar Aşgabatda dastakamyza. Bir minut garaşyň Merdan şuny alaly biriniň bir meň bilen problemasy bar. Annamyrat 91 ugratsana zat ugrat gelen efire. Näme problemaň bar bolsa bir çözeli. Daway sag boluň. Akylly boluň ey, meň agam Eri. oýnamaň. E durun tek bul bu ýerde oturmasyn. Eşitýäňmi? Ha? Ertir efir açýas. Ondan soň ýarym sagat wagt berýäs. Ertir efir açýas, sagat goýýas şo sagatda. Gül ýaly. Ýarym sagat wagt berýäs, ýarym sagatda baranlar sizden do konca doýup gaýtýar. Boldy. Gül ýaly. Gül ýaly. Boldy. Ýöne pulsuz barmaly däl adamlar. Pulsuz geläýmäň, mugt däldir. Men batýan.